بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan aydiya gelsin deyip habar gelgeç Habibden Barak minip çıktın arz-ı şeriften şefaatin dariqet megaribden mahşerun yetirgin murad belli. Huday Taala'nın özü isledi seni yanına çağırmanı ya Resulallah. Eger özüň doga edip ya Rabbim bir yanına varsam deyip o hem Huday Taala icabet etse yok. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam qatı narahati çekensen hem dahili himayetleri Hazreti Hadice radıyallahu taala anha dünyadan geçip hem emuzi Ebu Talib o bir vefanı ebberensen dahili ve harici himayetleri zayıf olansan Huday Taala öz yanına çağırya. Teselli olsun. Adam bir ulukon padişahın huzuruna varsa, o padişahda bir takva adam olsa, adam bir pirin yanına varsa, o pirde şodur şu keramet bolsa, gündogondan ta gün yaşayança yanına otursan, gen ýagdaýlar görüp boljak, ulukon kudretli pirler bolsa, adam hoş boljak. Emma Huday Taala'nın öz mübarek mehzerine, o da Huday Taala'nın öz daveti bilen kabul olup, gelsin deyip aydılıp, Barak minip, cennetin teşrifatı bilen Huday Taala'nın huzuruna gitti. Ve gidenne de ne kadar ýagdaýlar bolupdyr, onu inşallah öz muğasyna jeleselerde gurrun bolar. Diýjek bolýanym, Hazreti Mahtumul İşan aýtdy, mübarek adam mübarek yerden Huday Taala karşyn gitti. Kıyamet gün bizi ýatdan, bizi elimizden tutawar, ýadyndan çykarma diýsek biýedep bolars. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bizim elimizden tutawarsın. Bize garibe adam, ey musulmanlar, kıyamatta adam yekaganjak. Dünyada şayet taifası vardır, şayet hemkarı vardır, kän oglu vardır, kän gyzy vardır, kän dostlary vardır. Narahat muğasynda daşyny üşüramal. Bir zeň ursa hemmesi üşşek. Magam sebepli, yo magam bolman bilen tanışlyk sebepli ya dostlyk sebepli adam şayet bir yekeligini bilmesin. Emma kıyamette insan yeka galjak. Çun yafirrul mar ayet min abi yahrumul mawlud yawman min ahi. Adam kıyamette öz canını feda edip duran enesi özünden kaçıp arkada ol poştiban bolup duran atası arkasyny boşatjak adamyň. Cannyň feda edip bir ömür kösenýän täkeşon bir zendegiye gaw ýaşaýşy ýetirilip oglan uşaklan izinden aglaşyk galýar. Aglaşyk galsa da kıyamatda şolardan peýda ýok ey musulmanlar. Nämäňden peýda wa? Ýa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, semiyallahu limen hamida, Rabbena lekel hamd. Şolardan ma peýda ey musulmanlar. Şu sana yoldaş bolup durjak.
we onu da Hudaý Taala kabul etse musulmanlar. Oham yalvarmaly Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek Hudaý Taalaň ýanyna munajat edip dukan Peýgamberiň üstünden ýagjak bereketler bize de nesip etsin diýmek ulkan wazife musulmanlar. Tarihlerde agzalya Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam we her Hudaý Taalaň söýen bendesi ki Peýgamberimize warysy hakyky bolan bolsa. Şoňa bir zat adamlar dünýeden çirimde barardy, dinden çirimde barardy diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın müşkelaty dini sebeple barardylar, dünýevi sebeple barardylar. Hazreti Muhammed ibn al-Munkadir diýip bir ulkan alimleň biri geçipdir tabiillerden. Beter Hudaý Taalaň söýen bendesi, sahabany gören. On derejesine aýtjak bolsak, özi gurrun merýe bir wagt dädemiň bir dosty bardy Yemen tarafdan. Özi Medine'de ýaşarlardan Hazreti Muhammed ibn al-Munkadir radıyallahu ta'ala sahabany görerlerden. Özü Hudaý Taalaň dosty bir wagt men dädemiň Yemen tarafdan bir dosty bardy. Dädemiň ýanyna 80 dinar 80 nany gyzyldan bolan sekke dädemiň ýanyna amanat goýdy diýe. Dost şun al bir moga ihtiýagyň da bolsa harjyda zindigiňden şin mene jihad etmäne barýan kafirler bilen woruşmana barýan diýdi. Kafirler bilen woruşmana gitdi, bir müddet gitdi. Aham habar da bolmady, dädem de ihtiýagy bolan soň şonu ýoýdy diýe, ýa-ni 80 nany sekke, 80 myskal gyzyl. Aham bir näçe gün geçenden soňra ýa-ni adam geldi diýe dädemiň dosty. Aham aýtdy, şu maly ewrip berasaň diýip. Dädem de onu hezineden sen harç edensen ýok diýdi, erti gellidi. Nerden tapmaly musulmanlar 80 nane sekkani? Meselen şu zamanyň 80 milyon tümen pully isek. Derasel ondan kan molya erzeşi. Sen şumal 80 milyonu bir günne jurlap berjek bolsaň näjere? O da umuga garyplyk wagt. Erti gellidi diýe. Aham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mescidine girdi diýe dädem. Namaz okuýdy, doga etdi. Peygamberimiziň mehrabyny gujaklap bir doga etdi. Bir müddet. Sonra beýlek süýşakamda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek minberini gujaklap doga etmäne durdy. Gijany ibadet bilen zary tezerru edip doga etdi. Menne otin mescidde diýe Hazreti Muhammed ibn al-Munkadir radıyallahu ta'ala. Şonda daňy golay bolanny Qaranqyň içinde ama ışık ýok, zat ýok. Qaranqyň içinde bir nefer geldi diýe "Dunaka ya Muhammed." Ey Muhammed ibn Munkadir, sen Hudaý Taalaň ýanyna heýwere erzeşinken şun allyt diýe qaranqyň içinde bir zat uzatdy. Menne tarafyň ýüzünde göremek ýöne uzatdy, bir halta zat berdi. Sonra on barlak görsem 80 nane dinar we içinde. Oham hawa ýaktalanna dädeme berdim, dädem de bergisine berdi diýe. Sen däden beýle bolmaly, sen däden beýdip zary tezerru edenne, sen hormatyna, sen weliliň hormatyna däden doga kabul boldy diýilen adam Hazreti Muhammed ibn al-Munkadir diýe. O gurrun merýe bir wa sahabalaryň biri gurrun merdi maňa diýe Hazreti Jabir ibn Abdullah radıyallahu ta'ala. Gurrun merdi diýe Hazreti Jabir, Hazreti Muhammed ibn Munkadir'e men bir wagt özümden gidipdirin. Özümden gidemde bilmän ýatam bolmaly Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Jabir diýen sahabasy özünden gidipdir. Yaraw ýok bolmaly Hazreti Abu Bakr Siddiq bilen ýoldaş bolup men ýanyma geldi diýe. Aham men özüm bilmän ýatam bolmaly Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dähret kılıpdyr. Mübarek dähret suwny men üsüme sepipdirle. Şu taada men özüme geldim, bir gözüm açdym, görsem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam du baş ucumda diýe. Bir insan özünden gidende bir teppi gurruňy başaň, müşkeli cismanisi wa. Cismi müşkelle bolsa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şoňa ýok diýmerdi, barardy diýe. Dini müşkelle bolsa şeýle. Inde bize gerek ýaray musulmanlar. Şu taýsy muhimdir. Hoş ýaşap bilmäni gawjaýlar, gawmaşylar, gawzendegiler, gaw ýoldaşlar arzu edilýän zamanda ýaşaýar musulmanlar. Bize ulukhan dersdir.
bize olokon bir pikirlenmeli, akıllanmalı zatdır. Medine-i Munawwara'k barp bolýan şu mahal. Barp bolmaýa. Boğda mesafet ba. Boğda zamany ba. 14 qarn fasile bilen ýaşap bas. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'y göreni. Näçe arka göreni däl. 14 qarn geçipdir. Boğda mesafet ba. Gitjek diýeniň bilen bir mübarek mezaryna barsam, ruhani bir ziyaret etsem, yo, hem zaman bizden daş, hem mekan bizden daş. Bize gerek dersirey musulmanlar. Dünyada biz mekani daş bolşumuz ýalak, zamani daş bolşumuz ýalak. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan kıyamatda mekani daş düşämäýlip gaýga deýliň. İkram o peýgamberiň hormatyna boljak. İkramlar boljak. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kıyamatda turanna ağlajak. Ve Hudaý Taala'dan dilejek ümmetini. Ve Hudaý Taala da Peygamberin gözünün ýaşynyň hormatyna ter razy bolýança Hudaý Taala kabul etjek şoň mübarek sözüni. Fa wallahi la arza ve wahidun min ummeti fi'n-nar. Peygamberimiz dünýeden geçmäke aýdan zady. Hudaý bilen gasam bolsun. Hudaý Taala maňa berdi. Ey musulmanlar, adam Hudaý Taala'nın ýanyna birazajyk derece tapsa, şu dereceni musulmanlara mesref etmeliler. Neke özüne hitmet etmek. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özüne berilen mübarek magamından gasam içip aýtdy. Fa wallahi Hudaý bilen gasam bolsun. Men hiç muga razy bolmaryn. Hudaý Taala meni razy etjek bolsa, hiç razy bolmaryn. Derhalika men ummetimden bir nefer otda ýanyp duranyny görsem diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. İnki asi terin insan ne olsa oğudun içinde yantıran olsa Peygamberimiz şoň hormatyny göz ýaş etjek. Durjak şu taýda jennete girmeni musulmanlar. Erzejwam şu Peygamberden boğda mesafet, boğda mekan şoňuz bir ulukon bize bir gaýgy bolmaly. Ulukon bir dünýede biz görmedik. Hatta ziyaretine de gidip bilemedik. Bir vaziyet bilen, bizat bilen açılan aktan merzler bagly. Biz kıyamatdan galamaýlyp hetmen fikrimizde bolsun ey musulman dogallar. Bu gecede inşallah Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir kysgaça mübarek ýagdaýlaryndan tarihte kän görüň edilipdir. İhtilafy tarihleri we ihtilafy zamanlary we ihtilafy keyfiýetleri we näjireligine de ihtilaf bolupdyr. Ýöne Peygamberimiziň ýaşaýyşyna hormat bolsun diýip bir muhtasarrak, bir kollirak geçek bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek 14 ýaşyndan ta 25 ýaşynyň arasynda hulasa bolan bir meseleler var. Birine şoň harbul fijar diýerler. Harp diýdi, wuruşa diýerler. Fijar diýdi bir biedepçilik bolan wuruş diýdi. Harbul fijar diýeni 4 defa bolupdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýyşynda. Kenane diýen taýfa bilen Hawazinyň arasynda. Ikilenjisi Qurayş bilen Kenananyň arasynda. Üçülenjisi Kenane bilen Benu Nezir diýen taýfanyň arasynda. Dördüncisi Kenane Qurayş bir taraftan, o taraftan Hawazin diýen taýfanyň arasynda bir wuruşlar bolupdyr. Wuruşda öz bir muşkelatlar, bir gabileyi, bir ihtilaf düşüp wuruş bolupdyr. Oňa girjekden ýöne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın tarihine agzalýa şu 4-nji wuruş beter, ulukon wuruş boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da ýaş oglan bolup emurlaryna kömekleşdi diýe. Kömekleşen bilen zulma kömekleşmek däl, ýöne taýfasyna bir zulm boljak bolanyny taýfasyndan defa edipdir Qurayş. Başga biri göp näçe taýfalar bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da aýtdy, men şonu emulama okuна kömekleşerdim diýe. Ok bermeli bolanyny eline berip, atylandan sonra onu getirmeli bolsa ýene getirip bererdim diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şey diýe. Ýöne agzajak bolsak, şoň üçülenjisi harbul fijar, üçülenjisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ba wagtyndamış bir zenana Qays diýen taýfadan bazara çykýa hejaba kamil bilen. Geçen ediyallara paýband bolup bir zenana çykýa. Zenana ýüzüni kökejek däl, ennama berde dursun. Şonu bir zadyň aljak bolan zat edenne büdürip awraty açylypdyr. Şu taýda
Qays diýen taýfadan başga taýfalar bolmaly. Şolaň jawarlar gülüşipdirler. Sen yüzüňi görüp bilmän nuduq biz. Sen inni awratyň açyllar diýip laq-laq gülüşipdirler. Şonu ýanky zenana haya edakamda ey Qays taýfa görmeýäňiz we siziň namasyňyzy horlap durlar diýip şo taýda uruşturdy diýýär musulmanlar. Tarihte kän gurrunlar bolypdyr. Alhasyl şi her bol fejaryň gurruny bir qysgaja aýtjak bolsak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň taryhyny Nu'man ibn Munzir diýen adam bir olakon ýylla okaziýan bazary bolmaly. Dünýäň her ýerinden gelýär tawdagarlar, tajarlar. Şu okaziýan ýere bir kerwen diýe üsü meskpa atyrlar we iwiçkiler we kän zatlar we şonu iwerýän bolmaly. Şonu satmaly. Ve şonu sagamanjakça okaziýan bazara barýança kän mamul bolansaň, kän sermaýe bolansaň, oňa ýolla galtamallar, qarakçylar, onu rahzerler, onu qaret edämasyn diýip bir neferi şoňa emin bir boruşy we adam, siýasaty we adam şo bilen iwerýän bolmaly, bir sürü diýe bilen. Oham dördülenji wuruş iki şo inkolokon wuruş her bir fijarda Urwat ibn Utbe diýen bir adamma onu milletin arasynda belli rahala da diýerler. Beter padişahlar zatlar bilen kän gedipdir. Bira şo bolmaly. Şo ýanky Nu'man ibn Munzir elam eden bolmaly. Kim şu men sürüýimi sagaman okaza ýetirip täwil berjek diýip. Şonu Utbe diýen adam padişahlar bilen gatnaşýan adam duran bolmaly. O tarafta da Baraz diýen bir adam bolmaly. Boruşy wa ýöne boruşy bolmaklygy bilen milletin arasynda bir äpberlen adam. Bir siri ýalňyşlar sebepli onu öz kowmy äpberipdir. Şonu men yujizu latimati şu sürüýimi kim geçirjek sagaman diýip Nu'man şey diýipdir. Baraz diýipdir Kenany diýen taýfany özüm şolan galtamallaryny 54 men geçireýin diýipdir. Onu Nu'man aýdypdyr. Men Kenanyny aýtjan başga taýfany aýtjan. Sagaman kullan balman şu okaza diýipdir. Şonu ýanky Urwe diýen adam padişahlar bilen geziýe Baraz diýen adama aýdypdyr. Baraz babette aýdypdyr. Way hak ey Nu'man ekelbun haliun yuzizu halak bir milletin arasyna äpberlen it sen söreýiňi sagamanjak okaziýan bazara elçekmi diýipdir. Bey diýende bir ýanky Baraz diýen adama agyr diýipdir. Şu ýagdaý bilen ýanky otbek täwil berýär sürüýini, otbek täwil berip okaza gaşyn barýar ki okaza golaýlanna ýanky Baraz diýen adam ýanky rahala da diýerler, otbe diýerler, şonu öldürýär. Oham men jasuslyk rakamda habar berýär, olakon guruşda oturýar. Şu mikdar bilsek boljak. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 14 ýaşynda da diýipdirler. 20 ýaşynda da diýipdirler, bir rivayetde 25 ýaşynda da diýipdirler. Ýene bir gurrun bolupdyr, 25 bilen 14-iň arasynda halful fuzul diýip bir beýik berjeste şahsiýetlen gasamy diýdigi. Bu barada da bir qysgaja gördüm, oham asl dersini aljagay musulmanlar. Bir wagt Başay bolmaly, Başayda Mekke-i Mukarreme Yemen taraftan Zubayt diýen owasyndan bir nefer gelipdir. Bir zada satmana. Şon satypdyr. Satan adam alypdyr şonu, pulun bermändir. Oham şo Yemenin Zubayt diýen owasyndan gelen adam Mekkeň taýfalaryna Qurayşa bar aýdypdyr, men hakym bermeýär diýip kabul etmändirler. Beýleki taýfalary aýdypdyr, kabul etmändirler. Ahyrda da Abdulmuttalibin Zubayr diýen ogly, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň Zubayr diýen emusi kän nefer bilen kän taýfalar birikdirip oturuşyp Abdullah ibn Jada'an diýen adamyň öýünde garar bolýar, indiden meýlek Mekke-i Mukarreme bir emniyetli ýer bolsun. Mezlumyň hakyn biz alyp bereyli. Zulüm bolmasyn, fark etmeýär, ähli Mekkeň özü bolsun ýa mehman bolup gelsin, biz şolary eýe çykaýly, şo taýda gasam içýärler. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da bir ýaş jawan oglan şolaň arasynda menne bolýar diýip gasam içerlerden. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadisde aýtýar, Abdullah ibn Jada'anyň öýünde bir gasamy içdik, beter gawy bolýar gasam. Maňa kän gyzyl diýeleri berellerinden
Şo qasam bana erzişiken bir muğada sonra İslam gelse, İslamiyet gelse, pihambar olup, musulmanlar da şeyle qasam içmeli bolsa, men şu qasam içerlen biri bolacak deyip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diye. Ey musulmanlar, ders nämen üstünde? Ders şuň üstünde. Biz Hudaý Taala'nın hakyny bitirmeli. 3 tane hak insanyň öz boýnuna. Biri Hudaý Taala'nın hakyny bitirmek. Bende näzire bende bolup bilýär. Hudaý Taala'nın haky wa, Hudaý Taala'nın bir beren zatlar wa, mesref etmeli zatlar wa. Bir zindigi yetmeli formuna zindigi yetmeli ki Hudaý Taala'nın öz haky, namaz Hudaýyň öz haky, hiç bir benne feydasy ýok. Hudaý Taala'nın haky ýerine yetmeli. İkilenjisi, musulmanyň arasyndaky haqqy hukuklar raýat bolmaly musulmanlar. Şu zamanny kend raýat bolmayan mesele. Algy berigi bazat. Emma haqqy ýok zat İslamda. Bir wagt Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, her kim bir neferiň hakyny ýa-basa, şu hak sebepli Hudaý Taala şonu oda salar dipdir. Peygamberimizden sual edipdir, ya Resulallah, şu hak sebepli oda girjek diýen ýeňiljek zatda bolsa şeýlem dipdir. Onu şeýle dipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, "Ve in kana qaziban min arakin", eger bir tikellek bir mesvak bejerilýän bir agaç bolmaly, mesvak bejerilýän agacyň şondan bir çiwjak bolsa, şoň çiwjagyndan bir üzasaň, şon ýaljak zatda bolsa kıyamatda Hudaý Taala hakyny ýetirjek diýip şey diýýär musulmanlar. Men nippenen weliler geçipdir ey musulmanlar. Men nippenen weliler geçipdir. Muni ruhaniyetde diýişde görellerine nämetde Hudaý Taala diýenne, onu Hudaý Taala men günahym geçdi. Ýöne bir milletin agacyn beýle şeýle çekýän bolmaly, odun çekýän bolmaly. Emma men bir wagt milletin bir amanat odunyny çekip barýakam, hizomyny çekip barýakam, şoň arasynda bir inçejik bir halaladenden ýalak, inçejik bir çöpçazyn alym, diýişimiň arasynda bir eziýet berip duran zat bady. Şu diýişim şo bilen halala dahamda epberk göwerdim. Hudaý Taala şu sebepli men saklap dur diýipdir. Kıyamat bolmaly, şoň mugabelini hesap kitap bolup oham geçmeli. Ýoksa başga hesap kitabym ýok diýýär musulmanlar. Hak haka yetmeli olar. Hassa bu zamanla insan hakyny sorayan wagtynda geçmek ýok zamanla. Bir zaman mady ki ay murowwet bady, insaniyet bady, mehabbet bady musulmanda golla. Emma bu zamanla o zaman näle musulman razylaşyp gitmek gowy. Biri de özüňe zulmedilse, özüňe zulmetmeli ey musulmanlar, kıyamatyň özüň kazanjak bolmaly. Günahkarçylyk bilen özümiz közemäýliň. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam beter durumsuz etdi diye, ýani bir-biriň hemayet etmeli babetde diýen, ýagyn ýagdyrýan zat, rahmetin nazil bolmaklygyna sebep bolýan zat, bir-birimiz gollaýlyň ey musulmanlar. Gollasak fark etmeýär, gollamak diýeni bir adaş beren adama nasihat bersen, golladyň hesap. Bir narahat bolup duran adamyň ýanyna barıp şonu begendirsen, golladyň hesap. Bir narahaty aýrylýar, ýeňliýär. Meriz adama barıp Allah şefa bersin diýsen, müşkiliň ýeňliýär. Yıkılan adam, narahatik düşen adama gabatdan şoňa doga etsen, sen de dogan şoňa nusret berýär, kuwat berýär. O da bir hemayet, o da bir muvasatlardan, hem ýarylardan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam beter sahabalan hawasyny saklardy musulmanlaryň özü baka. Hatta sahabalar gurrun berýär, biz bir adamlary görerdik. Sada adamlar bolmaly, çofan Peygamberimizi giýjäň bir wagtynda turzardylar. Ya Resulullah, iýişki teýýarladyk sana, bir öýe gelseň diýip giýjäň bir wagtynda turzardylar. Özde bir arfa çörege, bir nahar-da ýok, gaza-da ýok, hissat-da ýok. Şoňa şeýle turzarlaryna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam heýlim diýip turakamda gidip şoň arfa çöreginden ip giýjäň bir wagtynda doga edip, razy edip çykyp gaýdardy diýär musulmanlar. Ya bir wagt Hazreti Salman Farsi biziň ýurdumyzdan giden beýik sahabalaryň biri musulmanlar bir jengde esir bolýar. Esir bolanda sonra o mulkdan o mulka geçýär.
Bizim İslam dinine bir gurrunma bir nefer esir bolsa, mülk on mülküne geçiye bir zat bolýar. Sonra bir etdi adamla hemin tori Huda için azat et diýerlemiş. Bir etdi adamla şonu palança tümen getirsen azat diýerlemişdik. Arvaplar. Hazreti Selman Farsi de şonu ýalyk palança tümen getirsen azat diýilen adamlardan bolupdyr. Şonu Peygamberimiz Hazreti Selmanyň özü gurrun berýär radiyallahu taala. Peygamberimize bir wagt bir ýumurtga ýalyk, tavuň ýumurtgasy ýalyk bir kyzyl getirdiler diye, hediýe etdiler diye. Şonu basım men adım tuttu diye, näme boldy Selman Farsik näme boldy? Şonu bir getirin men ýanyma diýdi. Men ne geldim, ya Resulullah näme buyurunma? Onda sen häki bermel arwabyňa bermel zadyňma diýdi. Berwildinmi şonu? Yo ya Resulullah berwilmedim. Gel şunu satda bera diýdi. Şonu hesap edende şu yumurtqany Hazreti Selman aýtdy, biz şonu çekdik. Tagriban beruz wezn aýsam 1 kilo 700 gram gyzyltdy diýär şo diýär. Ya Resulullah men kim berip biler? Mene garyp özüm başyma alyp bilsem, onu Hudaý Taala sen tarafından berer, Allah gitdi diýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şeýle Hudaý Taala bilen binnen arasyny bitirmeli we arada mawzu kany musulmanlar haýsyna aýtmaly. Şu mahal bir dertliň biri, bir jamiýede müşkilliň biri toy etjek bolsaň näse gerek musulmanlar? Bir jawan oglan öýlenjek bolsa, öýlenmek diýeni nesf din. Hemme ibadetler nesf, öýlenmek şoň nesf musulmanlar ýarsy. Oham insany musulman bir taraftan hesap eden dinin ýarsyny tekmil etjek bolýar. 100 milyon, 150 milyon hazine etmeli bolýar. Mehriyek bermeli, kyzyla bermeli. 2 tane gudan arasyndaky rattı bedel bolýan metalar, cinsler, toyun hazinesi, sadakan hazinesi 100 milyon, 150 milyon bir nefer hazine etmeli, öýlenjek bolsa, halal geçecek bolsa. Emma o taraftan haram 100 000 tümen, 50 000 tümene haram tapylypdy ey musulman, zina tapylypdy. Biz insafy memleketi İslamyda ýaşap halaly biz 150 milyon kıymet berýäs ýetjek bolsaň, haramy 50 000 tümen. Hudaýyň hoşuna gelermi ey musulmanlar? Hazreti Fatymany ashablaryň arasyna her kim hatme sagir okuýsa, bir hatym getirse, her kim bir hatmy Kur'an-ı Kerim getirse, kullu Kur'an-ı Kerim'i okuýsaň bir hatym bolýar, bir hatym getirseň Qyzym şoňa berjek diýdi. Sahabalar okuymana durdy Kur'an-ı Kerim'i. Şonu Hazreti Ali basym geladi diye. Ya Resulullah men okuydum. Onu näzire okuydun diýende, onda sen aýtdyň mübarek hadisde Kul huvallahu ahad Kur'an-ı Kerim'in 3'ten mir diýdin. Men 3 defa okuýp geldim diýende Peygamberimiz kabul etdi diýär musulmanlar. Ulukon muazzeller. Biz memleketi İslamyda ýaşap qyyn şaraitde saxta goýsak, olada öýlenip bilmän zina etseli in hem adamlaryň ýakasy tutulýar kıyamatda. Ya bir bende Hudaý ki halal yiyecek, halal tapyp bilen garip himayeti mali yok. In hem adamlar mesuliyeti var ki el ağzına yetýär. Näme diýip muvasat etmeli, himayet etmeli. Bir wagt Hudaý Taalaň seýer bendeleriniň biri daşarda ýalaňa oturan naqyşyň sawuk hawada. Sen näme diýip ýalaňa oturyň diýende onu eýmaş tapmayan ýalaňaç garipler var. Bireýin niseme donum yok. Hatta agal Hudaý Taalaň ýanynda bir hemýary hesap bolar. Bir sawukda üşüýeýin, şu gariplarda üşüýändir diýip özüm şoňa meňzetýän diýdi. Muvasat gerek, hemýary gerek ey musulman dogully. Bir de ey jowan oglanlar, biz özümize zulmetmeýliň. Özüňe zulmetmek diýdig näme? Dünyada hoş ýaşap bolmajagy belli boldy. Bir fesade iktisadi bilen, bir fesade ijtimai bilen, bir fesade ahlaki bilen gıybetler, tohmetler, hasadetler, bir-biriniň izinden tahrip etmekler. Hoş ýaşap bolmajagy belli, biz kıyamatdan galmaýlyň. Hudaý hoş edeýliň. Hudaý hoş boldy, kullu koreýa haki hemmes narahat bolan bilen sen ýene gönündüň. Hemme kişiň ýany etibar gazan. Emma Hudaý hoş bolmandan soň ýene boş galýan ey musulmanlar. Bir wagt Hazreti Habibe Acemi diýip bir ulkan ewliýalaryň biri geçdi diye. Hazreti Habibe Acemi
Kur'an-ı Kerim öwrenilmerdi diye, dile öwrenilmerdi diye fakirın. Şondan çim acemi at koyupdurlar. Hazreti Habibe acemi beter reba kan işlerdi diye. Derset bererdi mahalliye. Hazreti İmam Ahmed, Hazreti İmam Şafii radıyallahu ta'ala anhumen zamanında geçen adamlardan. Medine'de yaşaptır. Bir gün bir gitye algısını almana gurrungu kulağa sayleyin. Kıskaca ders. Algısını almana gidenle öyün eyesi yok bolmalı. Ona zenanasına aytyan nämen ma? Ona ola mesela gidipdir bazara. Ona hatta iyiviçki ver. O algısa jayınna bir inni yok, maňa jawap bolup bilmeýär diýip şoň mugabeleni ezafarak öýünden nahar ýejek bolupdy. Nämen ma öýde? Onda saňa berer ýa zat ýok. Näme etdiňiz? Ýaňa bir dawar damakçalyk. Şo dawaryň boýny wady etdi. Şonu bişirmäňe diýdi. Onda şo dawar bişirmäne odun ýok, bişenden soňra da imana çörek ýok diýdi. Men onda gideýin diýdi. Başga bir algylary bolmaly. Şondan ezafa bersazman suudu diýip birinden çörek alypdyr, birinden odun alyp getirdi diye. Oham ýanky nahar bişirdi zat etdi. Ýanky nahar bişenne zenanasy guýjak bolanny gafyny biri kakdy diye sael bolmaly. Naharyň isi gelýär, bir kömek adasaňyz men bir aç garny adam diýip. Onda ýanky Hazreti Habib o mutawwedenak aýdypdyr. Sen şu jaz nahar bilen baýyp bermersiň. Bize aç koyma gidiverit diye. Tawbe etmedik Habibe acemi bir algyly adamyň öýünden zor bilen nahar bişirdi we şonu oduny çöreği de gasby başga ýerden suut bilen alypdyr. Algasy bolmaly ezafa şondan gijaga aldy diýip. Oham bu taraftan sail gelende şu nahar bilen sen doýuýarmyň? Bize aç koyma hatta galy kawukka berip. Oham şu bergili adamyň zenanas barp gazandan taamy guýjak bolanlar şodur şu gan bolupdyr diýip. Oham gellipdir. Ýanky zenana bergili adamyň zenanas gellipdir Hazreti Habibe. Görýärmi diýipdir. Biraz saili kawudyň gaftan boş kawudyň. Bir de zor reba işleýän sen, suud işleýän sen, ikisiniň biderekçiligi, ikisiniň garalygy görýärmi? Nahary itgetdi, gan bolupdy, çirik bolupdy diýdi. Dünýede Hudaý Taala sen şeýle mehrum etdi. Cinnetiň nemetine näme etjek sen diýdi. Hazreti Habib bir ütgüdü diye pikir harap boldu diye daşaryk çykdy. Hazreti Hasan Basriň ýanyna bardy radıyallahu taala. Ey Hasan maňa aýtdy di, men özüm dogurlajak. Hazreti Hasany görüp dur, gudrat görüp ýürüýüm ýymşany. Şonu wagt bermäne durup dur, onunla bir miktar akyllan çaşan ýaly bolup şeýlelik bilen ey musulmanlar daşaryk çykýar. Daşaryk çykanyny ýollan geçip barýaka awunjakla daşalýar diye. Ýolla oýnap beren akyllyca awunjakla Gaçın. Habibe Rabahar gelýär. Hudaý Taalaň düşmany Rabahar gelýär. Min garalygyndan, biderekçiliginden bize siňamasyn. Eşitdim reba alýan adamyň üsünden tozanna gelasa Hudaý Taalaň gazabyny ýemişdik şo tozanyň oturan ýerine diýip gaçardylar diye çağalar. Muňusyna da beter boldy diýe musulmanlar. Oham ýene de özi Hudaý bilen öz arasynda özün eslah etjek bolup tawbe diýe. Tawbedenden soňra ertesi gün bolýan hyýawandan ýörüp barýaky ýanky çağala gaçanak ýöne bir miktar ize çekilýän bolmaly. Onu geçin kenara bireme ýol beriň. Tawbeden Habib geçip barýar ýöne her näsen günäkardyr, men günäsiniň garalygyndan bize siňamasyn diýip bireme köşdüler diýe. Oham şo taýda aglady diýe. Ya Rabbim, in heme men suud idim, in heme men reba idim. Bir gün sana ewriljek diýemde men adym gawlyk bilen agzatdyň. Awunjaklaň arasynda diýip beter bolup oham Forat diýen aragyň bir akarlarynyň kenaryna şo taýda bir nijde bejerip ibadet etmäne durdy diýe. Bir näçe gün ibadet edenden soňra öýüniň iýbiçgisi tamam bolup oham zenana saýdypdyr sen işlejekkämi? Zat tököndy diýip. Oham bolýar diýipdir. Gidipdir, agşam boş gelipdir. Agşam näme etdiň? Kimiň elini işlediň? Bermedimi zat? Yo, o bir beter silaglar da muhterem, beter kerim o muhterem bolansaň men onu utandym zat dilemäni evvelin golbap işlemde her 10 günden berýär diýipdir. Bir sagaby 10 sagap diýip Hudaý Taalaň rahmetine aýtdy.
10 gün gitdiye ibadet etdiye akşam boş gelýär. 10-njy gün ibadet edenne pikir garap bolýar. 10 gün men zenhanam sakladım. Indi näjere öwürlük geleýin diýende şu gün gafsyna bir Hudaý tarapdan bir Hudaý Taalaň söýer bendeleri 3 diýe doly biri uğrundan, biri ýağdan, biri iwiskiden getirýär. Öýüne boşatýar. Ola çykyp gaýdandan soňra bir adam suratda bir salih yüz nurly oglan geldi diýe 300 dirhem Hazreti Habibiň zenanasyna berdi diýe. Hom aýtdy diýe sen Habibe tamşyr zenanasyna aýdypdyr. Guya arwap ýal bolup gelipdir da. O fikirden entek meselem bu Hudaý tarapdan gelendir diýip. Arwaby beripdir. Hom gelipdir. Arwabynyň ogly gelen ýalak bolup Hazreti Habibiň zenanasyna aýdypdyr. Awşam gelenne Habibe aýt işin daýawrak tutsun. Neçe işin ilerirä gelsin. Daýawrak işlese biz de mozduny edafarak berersip çykyp gitdi diýe. Oham Hazreti Habib de ibadet edýär, nicdesinde ikinin akşam bolýar, narahat bolup gelýär. Öýe gelende naharlar teýýär, çörekler teýýär, ikramlar bolupdyr. Dinanasy gülüp çykýar, "Hey bu da muhterem, kerim adamyň elinde işlem bolmaly sen." Şotada Hazreti Habibe bolan gurrunlar tarif edenne Hazreti Habib ağlaýar ey musulmanlar. Men azazy Hudaýa ewirlemdi, geçellem nistetdi, nabud etdi. Zindigim dogurlady diýip. Oham bir hatda ýetýär ki Hudaý Taala şonu bir mustajabat dawet ýa dogasy kabul. Hatta bir hatda gelýär bir zenany näçe ýyl ber ogluny ýitirip beren bolmaly, döwrege işlejekdik gidipdir, näme denmelide, nirde gesip berenmelide. Hazreti Habibiň ýanyna geldi diýe. Ey Habib Hudaýyň dosty, maňa bir doga et. Men gaýap bolan bir oglum maşa gelsin diýdi. Hazreti Habib aýdypdyr, nämeň maýanyňda? Onu 2 dirhemim var, git gariplara sadaka ver. Oham doga edeýin. Gariplara sadaka berip doga edenne ýanky zenana taňyr ýalka berip öýüne gelmäke ýanky ogly ewinden çykdy diýe. Oham näme boldy ogul sen ýanca doga etdirdim diýende onu ene mene näçe wagt bar gaýyp etdim. Özüm de kermanyna gezipdim. Şu biziň ýurdumyzyň kermanma. Şu tarapda gezip berdim. Men de bir arwabyň elini işläp berdim. Men gassabik iýerdi, etiň ýyzyny et alyp gelip arwaba täwil berjek bolup dukam bir ýel gelakamda men akitdi. Şu ýelden şu sesi eşitdim. Ey ýel, ey musulmanlar, ey ýel, şuň enesiniň, ejesiniň 2 dirhem sadaka bererligi we Habibe ajemiň de dogasynyň hormatyna şun öýüne täwil berdiýdiler diýe. Şo taýda öýüme getirdi ey musulmanlar. Biz şon ýalak günahkarmy? Hudaý Taalaň ýanyna ey musulmanlar, insan namartdyr. Bir defe günah edipdir onuň görse ozuryň da kabul etmer, sakkalyň da kabul etmer, göz ýaşyň da kabul etmer. Bir neferiň ýanyna rosma bolsaň günahkarçylyk bilen ahyry meselim sen hagaret göz bilen gözler. Emma Hudaý Taala bilen ýaşasaň hemişe izzet bardyr, hemişe tawfik bardyr, hemişe abruy bardyr ey musulman dogry. Gaýrat edeýin. Hem özümiz hem beýleki musulmanlaryň elinden tutsak, islah nefs etsek, Hudaý Taalaň ýanyna kän bereketler bardyr ey musulmanlar. İktifa edeýin. Kän ýagyn wagtyndan geçipdi. Bir de dogurusy ustadlarymyz ba, hemmesi mübarek adamlar, oňa gurrun ýok. Ýöne geçen zamanda biziň ulukan ustadlarymyz ba. O ben Hudaýlara ýagyndan çyryp doga etdirellerini şonu ýagyna doga ederdiler diye biziň aňyrlamyz ha. Biziň ata-babalarymyz ýagyndan çyryp doga etdirellerini hem milletiň akydasy salim etdi, beter etigady gawy etdi, hem o ustadlaryň özü de dogasy kabul elbette şu zamanyň ustadlary da kabullar inşallah. Ýöne bir zat aýtjak bolýan, biz etigadymyz saf edeýin. Geçen musulmanlar ýagyndan çyryp doga edenne öýüne barakamda nawdanyny dogurlardylar diýe. Onu näme diýip näme etip diýende onu öten akşam ýagyndan çyryp doga etdik, bu ýagyn geler inşallah diýip. Şon ýal ygtykady bardy diýe. Bir wagt Kumüştefedäki kelasymyz Weljan Tahsil Bukhara şerifiň gazysi öz wagtynda oň bir uzak kerameti we ona ýazajaklar Weljan Tahsiliň ýanynda gelipdirler. Tahsil bir ýagyndan çyryp doga etseň diýip. Şumat kelasymyz şoň mescidinde. O ben Hudaýda owan adamlaryň üýşürip ýürüň onda diýip kabrestana ekitdi diýe. Mani
Muhammed Can Qari Asemi ulukun ustatlan beriyan merhum mollu şo gurrun meriye. Welcana on tasir owan adamların ekderdi diye oham alıp baryaqa araňyzda bir näme niyet etdiňiz, bir dawar niyet etdiňiz. Awa bir dawar niyet etipdirler. Halallan bolsun hadit diye, dawaryňyz getiräň diye. Şonda kabristana baranda hiç kim dawar getirip bilenak diye. Oham özü bir qazygyl qabr bolmaly, qabra girdi diye welcana on tasir qabra baqyp doga etmäne durdu diye. Doga etmäne durdu diye. Doga etmäne durdu diye. İki defa şo Muhammed Can Qari Asemi ulukun ustatlardan merhum mollu şo gurrun beriye iki defa öz şo waqyada bamış, bir defa da şo qabrdan çıkıp çıkmaqa yağın geldi diye. Bar yakakta asmanda bir bulut yoğuttu. Bir sürüyde öýe yetmäkak yağın geldi diye. Oham adamlardan sual ederdi diye. Hani dawar getirdiniz mi? Yok. Hiç kim malynyň halallygyna getirip jurrat edibilenak diye. Onu öýde bir dawar dakyldyranlar, şonda makçalan yağından sürün bolar diýerdi diye. Diyecek bolýanym, olar ýanak bir mal harj etmek ýa düze çykmak gerekden Huda üçin hey were yüreğinizden peselin, yüreğinizden Kur'an-ı Kerim bilen sabit oglu bolmaýana da derman, ýagyna da derman. Faqultu estağfiru rabbakum innehu kana gaffara. Estağfirullah dipdir Hudaý Taala. Yursilis semaa aleykum midrara. Bira ýagyn ýagar dipdir. Ve yumditkum bi amwali ve banina ve yec'al lakum cennatin ve yec'al lakum enhara. Malyňyz da kanalar, ýagynda ýagar, ogluňyz bolmaýan bolsa ogluňyz da bolar diýdi. Estağfirullah kanaýdyň. Hazrat Hasan Basri bir nefer ýagyn ýagmaýa diýende estağfirullah diýipdir. Bir çagan bolmaýa diýende estağfirullah diýipdir. Bir de malym ýok garyp diýende estağfirullah. Sorapdyrlar sen näme estağfirullah diýende hemme zadyň derman şu günah diýipdir. Günahdan ýuwulsaň hemme zady ýetýän şey diýe. Hey wara ýykyllan, hey wara yüreğiniz pesellan, nefer 100 dana estağfirullah aýdyň. Ondan sonra da bir elhamdülillah okuýun. Oham inşallah bir 10 dana 15 dana ulukun teberrük ustatly we mehzerimize gelip durlar. Bulary bir ýagyndan şeýle doga etdirelim ey musulmanlar. 100 dana estağfurullah pesellan aýdyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.